Salam vatandaşlar. Sapar ağa, salamu aleyküm. Waleykümesselam Aydın. Awa vatandaşlar bugün yine käbir Türkmenistanda ýanky döwletiň borjy diýesme ýa-da şu edilmeli işler, ine edilmän galan işler şolar hakynda gurrun etmekçi. Sapar ağa bilen käbir zatlary sorajak, meni hem gyzyklandyrýan käbir zatlar bar. Ýanky näme üçin bolmady şo zatlar? Ya bolmalsy, näl bolmaly? Sapar ağa şo zatlary sorajak sizden ýa-da täze Türkmenistanda şu zatlar nähili derejede bolmalydygy hakynda birazjyk aýdyp başlasak diýen. As dogry bolarmyka? Indi birinci soru ýanky altyapy sözü ýok diýdik daýna Türkmenistanda. Hakykatdan hem şo söz ýok. Yani hiç kim ulanılanok şo zat ve şol düşünjede ýitipdir de. Owa. Düşünjeni hem aýrypdyrlar bir şekilde. Indi Türkmenistanda ine Sapar ağa men sizden şu kanalizasiýalar barada bir sorajak. Birinji men öz nämemi aýdyp bereýin. Men ýaş wagtym ýadyma düşýär ýanky şäheriň merkezinde şu taýda gardaşlarymız var. Şu taýda çağalar bilen biz oýun oýnaýas we podwallara girilýärdi-de. Ve şu podwalda kanalizasiýalar ýanky bir topar kanalizasiýalar şu ýarylyp ýatyr da özem ýanky demir nämelerden, turbalardan oňarlan kanalizasiýa. O demirleriň ömrüni men bilemok bir 10-15 ýyldyr. Sebäbi demir diýen zat ýan korroziýa bolýar-da. Hem böyle podwallarda bir hili näme wulajny howa bolýar-da o taýda. Hatda ýağış ýagan wagtda podwalyň içi dolýar. Soňam guraýa, ol hem demirin ömrüni azaltýar. Hiç hili daşyndan izolýasiýasy zady ýokdy men pikirimçe. Indi ýalňyş hem bolup biler o döwür näçe derece ýadymda bilemok. Ýöne şolar şo ýarylyp suw akyp ýanky bilemok. We hiç hili şoň nämesi ýokdy da servisi. Şonu oňarjak, düzeltjek men bilemok. Bolsa da bize göremzok. Şo ýarylyp ýatyr ine kanalizasiýalar, zatlar. Indi Bu şäher haýdy şäher deme Çerjew şäheri. Çerjew şäheri. Owa we şäheriň merkezine aýtjan men şu wagt. O gyralarda ýanky opşy tualetler bar. Olara aýdan oturjak däl. Men şu merkezden aýdaýyn-da. Iň bir näme ýeri. Ine şoň ýaly ýagdaýlar bar kanalizasiýasynda. Ve şo zatlar indi kim düzeltmeli şol işler ýa-da kimiň borjy şo? Kanalizasiýalary seretmek ýa-da bilemok Sapar ağa indi daşary ýurtlara seretden ine men Türkiýede ýaşap ýörüsde bärde jaý salynmanka. Şo taýynyň birinji nowatda ýanky altyapysy gurulýar-da, ýol, tok, gaz, suw, ondan soňra kanalizasiýa. Şol gurulmanka hiç bir jaýa gurulup ýa-da ýaşamaga näme ruhsat bermeýär-de bäriniň häkimetleri. Şoňa ruhsat bermeýär. Berde şeýler. Berde şeýler. Hawa birinji şo ýol barýandyr, soň ýanky kanalizasiýasy, togu, beýlekisi şo zatlary bar ýa-da. Ýöne hem çiňine Türkmenistandaky ýagdaýymyzda ine şu zatlary görýäs şu günkü günde. Men Türkmenistana dönür, men özüm guruluşçu da. Şweýetde bir näçe jaý haldym ben. Ýanky jaý halanda döwletiň iň uly kontrol edýän zady ıslak mekanlar diýilýär-de, türkçe, şweýetçe votroom diýilýär. Ýanky banya, duş, tualet demeli jaýlar. Şol esasy iň kontrol edilýän ýer, ödem öz teknologiýasy bar, hidroizolýasiýasy, oňa ýygy bar, hili bar, demesi bar. Ödem iň gymmat demede şo taý, şo ýanky ıslak mekanlar bolýar-da. Kontrolem diňe esasy nämen şonu barlýar-da. Soň o hususy bolsun, döwlet bolsun, ýanky jemgyýetçilik nemeleri bolsun tapawudy ýok, standart hemme ýerde şonalak. Onuň içine ýanky invalid kalyaska bar. Kapıdan şol girmeli, içine de şol aýlanmaly. Ýanky invalid kalyaska. Şol 5 santimetr gysga da bolsa, neme diýerler, kabul eden oklar ýykmaly. Men kan töwüşdim, 6 aýlap töwüşüp geldim de şolar bilen. Duş bilen banýaň arasynda neme bar-da, aýna перегородка. Şu aýna перегородканы goýýan bolýan ýanky nemeň aýlanma nemesi kiçelýär-de. Invalid kalyaska.
3 santimetre yeten nokta. Şonu ayırttırdılar. Ayırdım. Onu yarı yalak deme koyuldu. Ödem arz ettik, şikayet ettik, yalvardık, yakardık, yok dedi standart şonnalık bolmalı. O invalid yok berdi, adam bir etmediler. Ne talap galan da adın ulen işi kan ullokan işi yok. Yani fasadına seyret diyorlar şu fasadın yani dişin galak demede bolmalı onu türda dedilen. Galan da at bilen kan var. Onu ventilasyon seyret diyorlar. Ne bu standart demesi. İnni Türkmenistan demesinde demedeli. Ne men ilki kuruma başlayayım da halmrat kan fora uğrayette. Şu wat men bir dem perdaşalan birine Türkmenistan'ı ağı suulen onu gad bilen bir yıl yarımın içinde ehli Türkmenistan'ın kuncuğunun hem yerini üpçün edendiğimizi aydıp verdim de halmradı. Ul projekti. Katı ken turvo. Dağ turvo getirip demettik de. Bir yarım yılın içinde. Yönü ağı su elenine su gitmeli yerim vardı. Kanalizasyon da olmalı. Onun gözünü planlaştırdık. Yönü kanalizasyon için plasma turvo gerekti. Bizim şu devirde şu atkı kullanıp verilen turvalar yoktu. Evet demesinde. Şunun için ona bir daha şovuzda plasmas turbo çıkararayarak fabrika proyektini etmiyorduk da şu var. Yani büyük tutulan yani bir yarım yıldan da attan işe girmeli de. Onu mu edecektik? Yani atık su eden son onun yani açısını sarıcayını diye de su arastalama nemetem vardı. Onu etmeli. Sebebi bizim köp regionumuzun nemesi şorda yeri daha şovuzda misal için fundamentlerim çıdan nokta onun yaş yıllan fundamentlerim yani bir ton nemelerim dökülüp yatir da. Ta plasmat olmasa bolu nokta her neme 4-10 yaş yıllan infrastrukturan duruşunu teyadelenmesen Suriye de. O da atları bir de yine de bir yarım yılda attığımedik koldular. O da atları durmuşa geçiriyorduk. Ehli Türkmenistan, öyle bizim işimiz değil. Biz o hocalıkçı. O hocalık ministeri. Bu tavoy nemeler bilen bizim hiç dahilli yerimiz yok. O gaz çekmez, su çekme de bizim nememiz. Yani edip bile şunun için edin değildiler bir de. Yani o hocalık nire gaz turva çekip görme, su çekip görme nire. Yönü Türkmenistan'da şu altyapı diyilen söz yok, yoktu. Orta demetinde var. Şu düşünce de yok da. Sözü yok edildi, düşünce de yok korku diyenler. Men ne tene öğün aydıp verdim de. Ben şu ben öyle gürleşen oğlunun hem mecetinden toğrap gördüm de. Yani neyde doğruluğun var. Aşkıvadın içinde değer olsa şolun hiçbirinin ben kanalda atsamız bağdı diyenin üstünden varmadım da. Ödüm gurrun verenlerine de utanıp aydar yalak değerlip neme gurrun veriyor da. Ya kemiğini dedim doğradum. Aten doğrama diye de. O gıyı gelinlerden emne tahtada yetişen gıyı var. Huday dakladın diyen. 400-500 tane hocalık katmaya diye de. Bir tuvalet, bir opş tuvalet. Öyle tahta rayonunun etraf buluyor da. Merkezinde. Hayti döwürde ýaşaýanyňda bir gödegini getirip görüň, aýdym. 21-nji asyra. O. Ha? Şu näme var? Sapar abi başlan. Yankı Haysam bolsa ýadyma düşen bir kinoda var da
Yankı Ýewropada ýaşaýan bilen bir Aziýada ýaşaýan biri şonu kemsitmek üçin aýtdy ine Ýewropalılar diýe maşin minip ýören wagtda siz de entek tualetiň nämedigini biliňizokdy diýe-de. Şu tualeti diýip aýdanda sizde entek medeniýet ýokdy diýen ýaly bir zat näme Oo. diýe-de şu bilew gelýän bolmaly ikisi. O diýen medeniyet tuvaletden başlaýandyr. Aýdyň. Ne gyýda aljak bolanda ilk bilek gidip tualetine seredilýändir. Şo hojoluň tualeti arasy näme däl bolsa ýylpylap duran bolmasa şol ýalak gyýdan hojolukdan gaçyň. Näme ýaşlar ne diýip berýän. Medeniyet tualetden başlaýandyr. O gigiýene de şo taýdan başlaýandyr. Onuň durmuşyň rahatlygy şo taýdan başlaýandyr. O hemme kişi bir canlara. Iýen bolsaň bir ýerden çykmaly bolar. Onuň ni Türkmenistany näçe danak etrap bar Türkmenistanda. Bilýän, benim bilemok. Ýok, men bilemem etraplaram soňky nämelerde üýtgetdiler, ama böldüler, goşdular, bu zatlara aýtdylar arada. Ýok, edenler de sanyny bilemdok da 60 golaýa bolmaly. Awa. Ýalňyşmadan. Ine şu Aşgabatyň 3.000-4.000 etrapy bardyr. Onuň ýa-ni Çärjegde şäheriň merkezinde biraz bardyr, o da dowullädir. Maryň merkezinde biraz bardyr, o da dowullädir kanalizasiýa. Daşa urda çäljedir. Başka hiç ýerde kanalizasiýa ýokdur. Ine ýerleşler sizden haýysy oboda ya raýonda etrapda ýaşaýan bolsaňyz kanalizasiýaňyz barmy ýokmy? Şunu şutaýky ýazyn. Haýyş edýär. Ne Türkmenistanyň 70-80% kanalizasiýasy ýokdur. Siz gödöňde getirip görüň. Opşy tualet näme? 60-njy ýyllar Türkmenistan Aşgabatdan şonu alakdy da. Tägäriň merkezine. Bizem şonu alak ýa 4 padiyetli näme bolýan bir opşy tualet bardy. 2 tane näme jaý tekki padiyet bir näme ulan ýerlerde içine zady girer ýalan däl. Ol 60-njy ýyllar şonu alakdy. Ol ýa-ni gyş bolýar. Ayal evtat bolýar. Ol giýje de adam turup bir tatlar edýär. Garrysy var, ýaşy var, göwrelsi var, aňzak gyşy var. Bir 20-nji atyrda bular ýalak näme üns bermezlik. Birinciden utanç. Gaty utanç. Şeýle bir utanç bolýan ýöne adamlaryň ýüzüne sereder ýalakda. Ni şun ähli Türkmenistany şu alt ýapy bilen üpçün etmek, ne prezidentiň köşkü bardyr Aşgabatda. Ne şoň bakatyna ähli Türkmenistany alt ýapy bilen gül ýaly edip üpçün edip bolýandyr. Ne bir samsyk prezidentiň nemesine ýa köşküne ähli Türkmenistany Hemçin edilen ok. Buna edilen ok döwlet okey. Bu ana akıl derejesini biz bilýär. Ýöne halyk näçin şunu orta çıkaran ok. Ya deputat, ya millet meclisinin vekili, ya bir etraf yol başçısı, vilayet yol başçısı, ya o seveti yeni bir nemin, ya il yaşıldı. Şuları yalak doğru ne hem şu Türkmenistanyň nemesinde orta çıkan ok. Bu deme medeniyetin tütünü yönü nemesem del.
Şoň içinde ýaşap öwrenişen olaýmasa şu adamlar. Doğrup başka da görmedikler var. O şeyle olmalı mı kandip görün demeler vardı. Şo Men şoň üçin hem her kişiden ilk oranda şonu doğrayanla ne kendinim doğradım. Şu sapara indi aňyrda Türkmenistanda jaýlara 10 gaty geçenok diýip bilýän men. 5 gat, 10 gat şu aralykda da. Hı. Indi kanalizasiýa işem aýdaly bir New York ýaly bir şäher bolsa, o taýda jaýlar beýikligi näme adam ýaşaýy sany ýanky kilometr kvadrata düşen adam sany köp bolan üçin o zatlar etmek üçin hakykatdan bir düşünýän we injenerler gerekde. Şoňa näme bilmek üçin. Türkmenistanda oň ýaly bir sistema da gerek däl de, çylşygyny zat däl. Seyrek adam ýaşaýan nämesi. Şoň üçin kanalizasiýany çözmek bilemek oň ýaly bir kıyyn işem däl. Puluna mı aýtdyňyz arzan diýäňiz, onu çözüp Yok, arzan bolup diýende bu dünýede çözüm bar. Çözülen. Ne Finland bir firmasy vardır, Upanur diýendirler. O yani şu alt yapı demeleri boyunca son materyali hemen çözümü boyunca dünyada bir numaralı number one yani. Ya da ömürlük çöz yani. Ömürlük çöz yerler. O şu firmanı yani şu Talan Köşkü'nün yarısına kontrol paketini satın alıp buluyordu. O hem kendi fabriğini vurur, hem önümünü ödünür. Hem sen alt yapın çözümünü hem medadır bilgisini alıp geliyor. Hem sen dünya satıp bilen tuğurun o metil kendini alak. Yani çözümün kolay yolları var da. Onun şu iş yeri, 10 milyonlarca adamı iş yeri şu tabi. O 10 milyonlarca. Bunu köşkte maşincik milyon olup aylanıp görür. Sırtından havarın var mı? Su meselesinde de sapara su aýdyn men indi şu beýleki nämeleri bilemok çerjoň özünde. Mysal üçin 3-nji etajda ýaşaýan bolsaň şu tak suw çykanok, 4-nji suw çykanok, ýörite oňa adjelni ýanky nasoz almaly. 1-nji etajda var, 2-njide var, 3-nji, 4-njide şol napory ýetenokda. Men hem şoňa da haýran galýatymda. Aha biz 4-nji hem adam çözüm var. Hem adam çözüm. Tarpynamyz ok. Daşary ýurtlarda 30 gat, 40 gatly binalar var. Şolara çykýan. Hem için bizde çykanok diýip bir hil bolýatymda. Sonam entegem barmandyr aýna 2021-nji ýyl entegem bardyr şu Türkmenistanda şoň ýaly ýerler suw problemasyna. Ýa-da nasos gurup berendirler. O bilemok näme üçin ya kanalizasiýa ýok diýip suw bermejek bolýarlarmy? Suw bolmasa problema çözülýär-de. İstanbul'da 20 milyondan köprek adam yaşar. Apitalın 16-17 bölütü yani kayıtlı da yere düştü 4-5 milyon vardı. O gelen gidiyen bilene 25 milyon var kan yani. Bir vakti yaşat görün. Şolun çöpüm mü diye kanalizasyonum var, suğum var, hem de var. Näme ýanky şu musur meselesinde de sapara şuňaly bir näme bar da. Türkmenistanda şu musuru daşary zyňmak gadagan indi men ona düşünýän ýanky tebigaty goramak üçin gadagan edipdirler de. Men şoňa da haýran galdym. Musur gadagan edipdirler. Nire zyňmalsyny hiç kim aýdanok. Bir ýeri ýok da musur zyňar ýaly. Men aýtdym onda biz konserwa etsek onu sandyga goýalymy? Boşan gutusyna näme edeli sapara? O adam ýa-da musuryň bolmagy ýestesdini. Edýän işleri tebigat gorajak diýip musur gadagan edipdirler. Adamlara ýanky zeýkeşleri musurdan doldurupdyrlar da 2-3 ýylyň içinde. Zeýkeşler musurdan doldur. Men özüm şu bir näme ýap geçýärdi ullakan. O ýapdan biz balyk tutjak diýip ýawa girdik. İçinde diňe musur da telewizor geçe var içinde.
Yine şu zatlar tabiatı koruyuş olyamış o. Şimdi ben buradaydı inne Şüetse. Musur yeki ödünükü del. Norvegiyankini Angliyadan amalya, Mutralya'da. Muturdanam yılla 100 milyon eurodan kan pul kazanıyada. Tamam. Altın yağlak. Ähli yankı yıla dış demeleri şu muturdan diye onun Evet, karan şu sapara ben onu öğrenipdim. Näme musurlar yankı 60 tonla 100 tonla şoň ýaly gelýärdi musurlar hatta kaptaldaky devletlerden hem. o. Olar täzeden işläp şonu aýyrýarlar, ýörüýten nämeleri bar eken, O. ýankı paketini Ödün pul kazanýarlar. Ama Altın täzelden şonu önüm edýär. Näme isligi bar bolsa we şonam satýarlar. Ine ýankı musuryň nämesem, ýöne bizde O. şu zatlar aýtýan bir hili başka bir dünýä ýaly bir näme bizde. Neme bulon ne iş tutuşuna edip bereyin. Bana neme iyi verdiler. Şuun geliyor düğün olma mümkün slotun bilemok. Vatan havarlarını iyi verdi. Yani gövhörgüz. O şu deydi 30. neyatıncı minutlarını seyretsen deydi. Ben seyredemok. Onun şu taydı bırdat diye de. Yani ticareti, eksportu, importu östürmeli. O yani sanav teknolojisinin üstünden ticareti östürmeli deyip neme diye de. Yani prezident Türkmenistan'ın prezidenti östürmeli. Onun seyrettim deyip soruyor. O seyrettim. Şu tayına geldim ben ölçürdüm deydim. Ne üçünlüydü? Şunalak internetin üstüne tövden köpürtmeli o internetim yok dedim onu gül ya vurulu. O internetim yok. O yoktuğunu kim alacak ol yani? Olsa bilem görürdü yani. Halkım görür. Diňe bir internette indi ýankı internetten söwda diýilende on altyapılarında nämeler var? Birinciden şu internetin var, altyapısı birinci nämesi. İkinciden bank we sistemaň, oňa ýankı elektron altyapysy bolmasa ýene işläp bilmeýär o internetin özü. Ondan soň ýene bir iň gerekli zat önümçilik olmasa ýene işläp bilmeýär. Ýöne önümçilik ýok, internet ýok, elektronly bankajylyk, Lojistika ýok. Sistema ýok. Awa. Sen ýankı logistikaňam ýok. Ýöne sen diýen internetten satışları ýankı şu ticareti arttırmaly diýen. O näle bolýar? Onun şu mintiýadam demäni döwlet planyny 118-114% dogry nämetdi diýip şu ýeňterip ýatyrlar da. O transportny perewozka 100 näçe prosent diýär, ol sen transportyň hiç ýeri çykan o. Granisalar hem yapık. Yapık hem bedadım yapık. Bu yön zıptıran yapadı değirme. Yüdüm demeden o kadarına o. Yani tabi diktirler köpütün diktir okuyor da. Ne? Bulun kanalizasyon şunlarla. Ama sapara şu zatları nämesin näle düşünýäňiz? Yine täze Türkmenistan'a geçelindi. Demek bu ilki neme çözülmeli problemler birdir. Birinci. Number one. Şu täze Türkmenistan'da şu parlament nämesi täze döwletiň ýankı fundamenty gurulan wagty şu zatlar yine kanalizasiýasy we beýleki ýankı musuru diýdi, ýenesi diýdi. Şu zatlary näçe ýyl wagtyny alar? Indi siz işlediňiz, ben bilemok o 5 milyon adamy üçin etmek we territoriýasy zadyna göz öňüne tutup näçe ýyl edip bolýar şu zatlary? Bakım edip bolýar. Hiç deme zat yok. Yani pulun olsa maymun edilýär bu zatlar. Dağudun fabrikini kurorsun gerek bolsa, bolmadı tayinini alarsın. Adamları iş yerdir, terişten ne edersin, kurumoçuluğunu edersin, projektini edersin, öğürürsün. Hem iş yerdir, öz halkın ettir böyle, özleri öğren böyle. Hem yankı infrastruktura öğüdü, hem pul aylançığını üpçün ediyendir, hem iş yeri. Hem pul aylançığı üpçün etmelidir, öğüdü ekler yalak etmelidir. Hem devlet investisiya eder.
Onun yankı huzuzu hocalıklarım var da. Huzuzu hocalıklar için yürüten nemeler var. Yankı faseptik nemeler var da. Individual nemeler için. Yani milyonlarca firmalar var. Britanniyalı dağıtlı. Yankı baş hocalığı için, on çağır hocalığı için türlü beklikteki, nemelikteki. O da yani suunu neme diye arasalya, onu suor neme ulanıp bilen. O galın at kodunu neme deyip onu dökünedi ulan yani da. Öyle siparir diyen. Yani Şvetlerde yani tokoyun için yaş yapıyorlar da köpüsü bu. Yani şolong şol yankı individual faseptik nemeleri yok man bulaymalı. Yani şu upanuriyalak şirketi satın aldın hem medadım çözümü var da sonra. Öyle dünyada utulacak manan yok da. Nomur bir yani upanurun çıkarayan turboları var, su turboları var da. 50 yıl garanti veriyor. 50 yılda da iştat doğru nokta. Öyle içine neme krişem nemeden yok. Yani attalku dedi ya da. Yani atım ile praşiti nemeler var da. Ben cahilem hem ben uğrayan nemelemde şöyle olun yanında. 100 yıl rahat garanti verip oluyor da. Yani kreş nemeden nokta turbolar. Ömürlük de. Ben kalyan cahilem 1000 yıl oğlu yaşap biliyor da. Teritiz ki 1000 yıl bir kalacak mı? Adam da atlar yerde kalacak mı kalmayacak mı onu? Teritiz ki jurnalak da. Bizim ya ulan yani su oğlumuz var. Yani Rimski beton yerlerde. Şu Rim'deki kadim caylar var ya. Gretya'da vardı. Kadimi yarım yıllık caylar vardı. Yani vulkanik neme küllerden neme alın katkıları katyatsa. Şol oryalık ömrü vardı. O ödem güyücü yani bizim 2,5-3 santimetre soğuğumuz iki taraftan 15-18 santimetre betonarme yani demirli betonun nemesini veriyor da gücünü. Yani 10 etsede yengil. 100 etsede ömrü buduyunda normalli betonlu. Beton 100 yaşayan olsa 100 köpürtüğünde neyse olayan olsa ne soncu garanti verip oluyor da. Öyle köpük yani EPS değil ya da. Ekstrudiyonlu polisterol. Öyle ham maddesi Türkmen'de ne mi? Devletten kadın çıkıyor da. Stirol ya da. Cahayem şundan uğrayası. Yani iki tane adam bir hepten içinde 300 kvadrat metre cahayem kaba inşaatını yani karkasını neme diye de. İki tane adam. Kuruluşuk tezlegen kas tez oluyor. Yo bir de ene şu sistemi dünyada hem bakatı hem hili hem ömrü nemesi bilen islenlik yani PT tarzı nemeler bilen kan kurirdet bilya dünyada. Yani Avrupa'da bir number 1. Yani karaptır senin bunu onu. Ömrün işlek geçirmelerle. Ödemler daha şoğu diyalak yerlik ne Türkmenistan'ın şorda şor hem bedadi yer. Şoruna nerede nemet diyor şu. Şorun morun yok. O ne alın yok. Bu aşağım şol. Yani bundan yani köprüler edip oluyor. Yani yemeler oluyandır. Car yol geçirenlerin carlar oluyor ya. O. Demir yolun car yemeler yollarında da avtobanlarda da şonları örüyorlar da. Onun üstünü yönü bir ton yap deme diyorlar. Götürüyor. Ödem çıkanına 60 veya 70 yıl oldu da şu Britanya nemen yani şu ekstrudiyonun polisterolun o deme Amerikan
Pentagon'un izapretenilerden olmalı. Bunu aeroportun paduşkosu var ya, tamolot koyan yeri. Tamam. Şon aşağına koyma için, yani aeroportları, şoları yalak koyan aeroportlar bakımlanma için oylan tapılanda at tabi. Olmasa şon için bir ton koymalı kalın. Tamam. Bir yarım 2 metre, bir tekten bir ton koyarlar da. Bunu olsa yani köpükten, yani iğni 1 metre, uzunluğu 4 metre, 8 metre. O kalınlığı 1 metre. Şolurdan yani bloklap koyuşturup yani üstüne bir ton yok gelirdi. Yani zilotun plaşatka oluyor. Vayen aerodromda. Sapar abi biz temamızdan kendi uzağa gittik. Oh, gittik inni hem yani dönüp geleli yani kanalda atsamda. O birinci numar nemedir? Bitiyor определяет сознание deyip bir neme vardır. Yani ortlu. Meşhur nemeleri vardır. O Tamam. medeniyetin düğüdür. O tağlığın Sapar abi şu indi şu yeşerettin. zatların bize tesirini hem aydıp verseniz şu cemiyete yine şu vatta hakkında kanalizasyon yokluğu cemiyete çağalan yetişişine ne el tesir ediyor? Terbiye tesir ediyen şu bol börsleri şunu korku diye de. Şunu talep edip bilmeyen sebebi çağı doğduğunda da şotaydı doğuyor da. Başka da bağdır mıydı noktada. Onun uğraşı. Yani insan gendir o Türkmen bolonu şu dide alak olayan neler? Yani insanın nemesi yani trida bağlıdır elimde ama. O kakası yani milleti kim olsun? Yine 20-30 tane Nobel'üskü premierini gıydını ayağını erkeğini çatıp çağırla. Onun yani Türkmenistan'ın Usloviyasında yaşa çotaydı. Ya da Tundro'da Mağulyalar etten nemet. 3 yıl sakla çotaydı. Hiç ne ol çıkarım. Ve o nesile geçen nokta uzatlar. Şu tridan eme diyenler. Şonun için adem yetişen tridanı düzeltmelidir. Ona başka nemesi yoktur. Çağa adam öden başta katı kendi gaytalayan onu yeni gaytalayan bu delil yok. Çağa 3 yaşına çenli beynetinin nemesi 95% var bir vatte diyen. 3 yaşa çenli. Yani 3 yaşında ne hemen görüyen oldu? Demediyen oldu. Şu alyandır. Onun 5% yani okun medeniyetin eylekin ulen diyenler. Katı önümlü de attır. Onda şu sapar abi yine altyapı diyen zat aslında şol bir cemiyetin ve sağda neslin döremeğinin altyapısı da doğru mu? Yani altyapın şolara da tesir ediyor da adamların eyyem gelecekte dünya karayışına, beylikisine, özünün ösüşüne, hatta şu medeniyetimizin hem ne el medeniyet olacakduğuna şu zatların tesir ediyor. Yöne yine şon yalı bir esası sözlen biri, düşüncelen biri bizde yok. Yok. Neme sözler katı kılıkıldır. Buna ün sörmelidir. Yine Mesopotamya deyip bir yer vardır. Ben biliyensin. Ben biliyenim. O şu Irak'ın nemesi İfrat bilen Tigr deryasının aralığı şu tuğruklar da. 600 mü 500 mü Osmanlı demede yönü Selçuklulardan tanıtan 700 daha yıl şu yani Türklerin nemesinde de. Ya o şu söz ne yapıp bulunun oklu şu at. Biliyor musun? Yok şu at demedik geçedi. Middle East. Middle East. Orta Doğu. O Urş'tur. Söyleşiptir. Yani şu sözü ayırdılar. İngilizler ettiler bunu. Ondan şu taydan Irak, Suriye, İsrail yalak devletler ettiler de. Yani Urş. Şu Urş'un sebepkari kim deyip soruyorlar da. Yine Britanya'dır.
Ondan yine de bir de değişilneme teritoriya. Ya Turan Petligi deyip bir yer vardır. Merkez Orta Azya. Orta Asya'nın Türkmenistan'ın oturan yeri 100% Özbekistan'ın nemeti yiyendir. Tamam şu taylar. O sözü ulanmak neme cezayet diyorlar. Ama şu söz men näme kızıklanıp gördüm. Hazır näçe ýyl eger eýem kitaplarda, beýleki çeşmelerde de şu söz yok. Sapara. Söz yok. Dünýäden aýyp başlapdyrlar. Söz gideten düşünce gidiyendir. Hawa. Yani dil gaty önemli zattır dil. Hem zat dil bilen verilýändir. Yani işaret bilen veren o bilginem nemenem. Elbette. Edebiýatyň sungatyny dil bilen berýär. Ondan yine de bir neme iş yeri yani altyapyň özü iş yerdir. 10 miňläp iş yer çykar altyapyň üçine. Onun eksploatasiýasy bardyr. Onun ýokary hilli etmelisin. Özünü okupat ederýärlik etmelisin. Bu demeň altyapyň ýekenemesel ýa-ni suwdal gapdandaky hapasam da onun gaýtadan işleme nemesi bilen bile gelmelidir. O suwum arassalamalydyr ýamaşkan. Hemem ulanmalydyr. Suwuň iň gyt ýerine ýaşaýasa dünýede. Onu näýlek biz ýöne çölediň ýas nemedi. Onun yine de bir deme sen Çerjow oblastyna belet bolsa termez vardır. Özbek bilen granitlerden bärden bizden kelef diýip başlaýandyr. Şondan ta Kerkiçe şendi teritoriýada ýeke fabrik zawod ýokdur işlet önümçilikde. Hawa. Ha? Onun ýa-ni dostlukdan paraba tarap paraba barýança näme bar? Magdanlyda burada atlar bolmagy mümkin bolun. O da ulukanda da bolmaly. Ya o taýdyň şo magdanlyda var. Inni şo halk şu daşarda. İş yok. Hawa. O taýda näçe yer bar? Ödüm su am dere ýanynda. Ödüm takasy. Onu o derýän boýudyna geç. Niçka erki nemeler bardyr. Gül ýalagan bir ýerine hem çüp berilen o daýhana. 100 hektardan gerek boldy 200 hektardan. O malyny tohumny nemesine düýüne sal. Döwletiň ýa-ni iri şakly malyň tohumny nemedýän tohumçylyk neme ýok. Sistema ýok da. Toşoň üçin türkmen tohumum ýokdur. Tohumum bolmasa sen hiç satdyr. Hemme de tohumdan başlayandır. Hemme de altyapısı, şu altyapı diýilen söz Türkmenin beýnisine gow edip oturmaly. Altyapyň bolmasa üstü boşdur. Ne şu görýän siýasatçylaryň ýalak siýasatçy bor, ya şu görýän ýol başçylaryň bar şu wagt Türkmenistanda, ýa internetden töwden köpeldip ýören. Ne şolar ýalak ýol başçy, altyapy ýok. Aşaklar boş şolaň. Etegini galdyrak görämelidir. Olardan öňjek adamlar şular ýalyk betbagçylyk gelmeli. Başga hiç şart gelmeliler. O inniklerim ya şu altyapysy ýok adam işim edip bilýänler. Bilgisi bolmayan adamın büyüklü iş etme ýagda ýokdur. Onu te demokrat bol ýa beýleki bol, liberal bol, patriot bol, bilgi. Onun zähmet. Ine şu taýdan da halky yer adamlary yer berilen bolsa, mal saklajak mal saklardy. O ýer sakly mal saklasa süýdüň etiň oňam gaýtadan işlemesi bar. Bir topar iş yeri. Bir topar 100 miňläp iş yer. Özem sapara gazy şu Türkmenistanda Türkmenistany dolu nämesinde işletsen, men şu Türkmenistan territoriýany alýanda, territoriýany ýa-ni dolu nämesinde işleden wagtyň Türkmenistanyň 5 milyon halky ýetmeýär şoňa. 5 milyonyň hemmesi işçi bolup bilmeýär. 5 milyonyň bolsa bir 2,5 milyony işçidir.
Owo. Şu 2,5 milyon Ya adam artık çağı Türkmenistan'da 49% çağı da yani He. neme yaşına çelli 49% 60 70 näçe tekki 90-njy ýyllaň nemelerini neme diýende. He. Onda şu yarısı 2 milyonu galyada işçi halk. Şu 2 Owo. milyon şu taýy ýetişmeýär. Ýöne 2 milyondan ama sebäp pensionerlere aýrýan, onuň ýanky çağaly hayal gyýdlara aýrýan. Owo. Olar Bizim Saparagayna şu an Türkmenistan'da işsizlik var diýäsde. owo. Aslında Türkmenistan'da şonu İşsizlik işleden yok wagtyň mu? şu devleti. Yani Bunun daşary ýurtdan biz Türkmenistan'da şu 2 milyon işçi olsa daşary ýurtdan 2 milyon getirsen yine yetmez şu. Owo, şeýle bolýar. Yine yetmez. Bizim döwrümizde ýeteni okdy. Men ne ödüm şaýat Pribaltikadan, inanmarsın, Pribaltikadan 1,5-2 min adam işleýärdi bizde pastaýan. Üstüne ýene Täjikistandan o uruş neme boldy, ýani türkmenlerimizi allykda müňden owrak hojalyk geldi-de. Olar bir işe eken. Biz iş ýeteni okdy. Bizde bu zatlar bilmeyen hükümet var. Bu zatlar hiç yankı o hükümet diýilen zatın karar alınyan mekanizmle goloyuna getirmeli adamlar değil. Şolar vardı hükümetin başında. Ödem etmesi, bu zatlar becermesi hiç zat. Yankı ullokan yankı Nobel Küpreme anneme Alpyor'un aklım gerekken bu. Einstein olmağım gerekken, hiç adam gerekken. Öldü, onurum diyorduk. Bunun velifeleri bile mi işimiz yoktu. Halka da öğre diyedik bu zatları. Ne, inanmarsın, Gurtlu köl var. Aşkıvat'ta. Çok değerli yanına Aşkıvat'ın kanalizasyonun dökken yeri vardır. Köl olup yatandır. Çok değerli yemesinden aşağı yüzünden 39 bin hektar yer düzlep başladık da. İşten ayrıyan çaklı 4-5 binler tekilledik. Şu at yine de ummatandır. Şu tayda dayıhanlara 50 hektardan 100 hektardan yürüytü yani eksperimental yani görkezme için eyleklere öğretme için bir yerine ettik de. Böyle taşlanan doğulu yer. Köp yeri çoğur basıp bunlarla. Yani o kanalizasyon suyunu ardıp çoğu tayger diyedik de. O proyektlerim vardı. Yani İsrail tahıl nemeti bilen gürleştik de. Bu sistemesi vardır. Yani kanalizasyon suyunu alıyorlar. Yani sentrifug bilen yere sokuyorlar da. Yani çölü. İsrail'in teritorisi edil bizimki alaktır. Çöle sokuyorlar onun 30-40 kilometre radyusu yüzlerce yani skvajna bilen soğuru alıyorlar da. Yerini öz filtrasyon diye de. Onun yani ekrançılığı öğürlüyor. Şu proyekten mi? Değil mi da? O tayda kapilin ara şeyine da ben 3-4 yıldan sonra yani internetten seyredemizdi. Konteynerlerin içinde çürüşüp yatıyıp da şu getirilen demeli. O taynam yine de şey mal yani tuğlayı turup dağa edip deme diye de. Sapara indi ben şu Türkmenistan'da ben şu zadı görýände ine soňky 30 ýyly tereden wagtyň Türkmenistan içinde birinji dene akıl bar bolsa şu taýdaky ýanky monarxiya sistemasy diýen. Şol akyly ýok edýär. Sebäbi ondan akylly bolup bilmeli däl. Monarxiýaň manysam şu özünden güýçlü ýa-da şoň awtoritetine degen bir zat bolsa derrew ýok edýär. Indi şu ve şeylelik bilen bu bir prosesin içinden geçti 30 yılda Türkmenistan. Yani akıllı adamı yok ettiler, akıllını yok ettiler ve şey edip aşağı düşüp başladılar. Yani akılın azırak görünen zadından yok ettiler. Indi şu günde internet teknolojiyen biraz akıl vardı. Onların yani teknolojide de biraz yani akıllı var. Indi şonam yok ettiler şu günde. Seyretdiğin hiç hile akıllı teknoloji yoktur Türkmenistan'da. Yok. Akıllı bir näme yoktur. Sebebi şonam gawan ýa diýip aýtjak men olar.
Şonam gawanyan bolmak mümkin. Adam bolmasa da bir aklı var, bir kompüter olsa da şonu ýok etýändirler şu taýdan. 70 ýyllar ýyda dıngdylar da Türkmen jemgyýetini. Onu tubut etmek üçin ýa alt ýapysyny seredäýmeldir. Könürgenciň baryp tualetlerine bak neme kanalizasiýasyny tualetine seredäýmeldir. Könürgenciň daşawydyň. Ya Akdepen Bularam sapara şo zatlar ýok. Ine Ýöneköy kanalizasiýamyz ýok da. Hakykatdan hem ýok. Türkmenistanyň hazır 90%-ine olan olsa bar diýip boýlaýar. Ýöne şu 90%-de kanalizasiýa ýok bolsa ýok diýersiň. O bir ýerde bar diýip hem ýerde bar diýmek ýalňyş zat. Şo zat ýok. Ýöne biz näme etýäs? Aeroport gurýas. Öňki aeroportdan dolu maşynysynda işlepdilen okda. Şonça adam bargan Türkmenistana. Ýöne ýurdum ýapyk aeroport salýan öýdüňem ýurdum ýapyk ýurt. Ondan hem ulusunu salýada. Aeroport. Näme geregine? Näme üçin şu aeroport gerek bir sebäbi bolmalydyr. Ine kön aeroportumuz ýanky ýolawçylary alyp ýetişen ok. Ýa-da şoň kapasitesi ýeten ok diýip täzesini urup bilersiň. Ýöne ýok ol öňküsünden hem şo işlän ok da öňküsü hem. Günde belki 2 saat işleýändir. Şo 24 satyň 2 saty işlep duran aeroportu ýapýarlar da ýene täze ondan hem ulusunu näme etýärler da gurýarlar. Esasy zatlara bolsa hiç kimin ünsü beren ok. Hiç kim etçegen bolana o zatlary. Yo bunu hem hökümetden beklemek neme däl halk bunu talap etmeler. Bunu näme üçin talap eden oklar? Men şoňa geňalýan. Hökümeti etmeýän hökümeti tanıyan men. Olar bu zatlara düşünen ok, düşünmedem. Düşünmeler däl tebe bawarapda ýaşaýar da. O taýdadym ýok. O taýda da ýok. O kanalizasiýa görüp nemeden kanalizasiýaly ýerden geçen adamam däl. Oğul yani men büzmenliğin yeğeni men. Burada bir ailem var. Dağına çeken damarın dip kakam kayetti ama. Indi sapara Türkmenistanyň içindeki halkynyň şu günkü talap edip bilmez olar. Sebäbi bilen oklarda şu zadyň barlygyny onu daşary ýurda çykanlar belki Türkmenistanyň içine barandan soň şu zatlary talap edip başlarmyk diýip pikir edýänler. Yo etmese de biz görkezmeli. Noňam näşeýle bolýar diýip görelli diýilen zat gaty täsiri zatdyr. Görelli görkezseň demedir gider. Halk der walya gowy ýaşamak diýilen zat neme agyta ýürdet bermeliler. Görkez ämeldir gowy ýaşamak. Şoňa taýýar däl diýenler hem bar sapara. Gaty taýin şeyler bakın öwrenşerler neme ýa Türkiýe geldiňiz, Ankara'da ýaşap ýörün boldy. Yok men gidip tuvalete gidecek diýip ýören oklar. Ulanyarlar. Şoň üçin görelli näme etmeli? Ay nesip sapara. Bu alt ýapysy näme aýdyň bu alt ýapysy bilim bilen bile paralel gitmelidir. Ilym bilim o da başlangıç oku, onda başlangıç okun öňünden akyatıl tadik näme şo zatlara gaty uly üns bermelidir. Ilym bu adamyň çağan nemesini gaty gowy öwrenýär-de bilgiken. Şo bilgileri ulanmaly biz. Elbette. O sebäbi biziň genetik kodumuz hiç bir milletiň nemesinden pesdäl, ýani utanor ýalak ýa nemeder ýalak dememiz hem ýok. Taryhymyz hem gaty renklidir. Aňyrdan gelýän nemeler hem men Ýewropanyň içinde biziň çağalarymyz şulan islendiği bilen demedip bilýärler. Biziň çağalarymyz şulan nemesinden iki kelle üstün bolmaly, mecbur. Şonu başarýarlar. Sebäbi deň bolanda da o ýerdiler. Sen şondan üstün bolmaly. Kapara men berde özüm şaýat oldum. Türkmenistanda şu orta okuw oturup gelen berde üniversitede girýär. Ene şol olanam özü türkmen, türklere türk dili sapagyny sapak düşündürýär-de. Türk dili sapagyny düşündürýär şolara. Grammatikasyny düşündürýär şolara türk diliniň. Özü türkmen olan okuwçylar hem türk ýanynda öz üniversitesinden okuwçylar näme etdi ýöne ine şoň ýaly nämesi bar, potensialy bar. Türkmeniň ýöne näme üçindir?
şu yurdun içinde şu öwrenşipdirler mi diýip pikir edýän men şu zatlary. Onun ikinci altyapy şu internettir. İnternet hem merik el yeterli bolmalydyr. Yankı Babar Aploğlu'nun bağlak görmelerden ağından çıktı mı etmelidir. Sen yaman öğrentirler bulur. Görün Allah bir şeydi. Hiç kimden tesin çıkarmalılar. Ağzından çıkan da etmeden ne aydın işin görüyorsun ne var. Tamam, ýene bir zat bar da vatandaşlar ine biz gorkýas diýes de aslında şu Türkmenistandaky şu wagt özüne hökümet diýip näme diýen toparyň özü gorkýar. Gorkmaýan ine vatandaşlar siz haýsyň internetten gorkýaňyz. Hiç haýsyňam internetten gorkaňyz olar. Sebäbi siz ine elbetde internetten gorkulýan wagtlar bardy da 90-njy ýyllar aýdaýyn. Dünýäde täze çykan wagt bir keli gorku bardy adamlarda. Ýöne soň şu wagt öwrenişdi. Ine türkmenler hem daşary çykdy. Hiç kim internetten gorkanok. Ýöne näme üçindir şu hökümet gorkýar şu internetten hem. Ýöne gaýzat bu. Diýme Sizin pikir edişiniz ýaly güýçlü hökümet ýa-da güýçlü adam bolan bolsa internetten gorkmaz da. İnternetten gorkýan adama men bilemok näde derece o güýçlü diýip bolar. ol gorkmasyn bolun bulun ziýany ýa-ni tesin çıkarman. O nämeseň şonu edin diýip oturan bir mahluk bolsa da peýdaly bolar da. Özüni orajak bolup gorkýarlar da, bular başka nemeleri ýok. Bular ilimli bilimli adamlar bilen konkurir edip bilme nemeleri ýok. Nemesi büyük nemesi şol. Yankı nadanlığın nemesi yani İspanyolların yokulları oluyor ya, kızıl triyap görködüňde neme diye üstüne topulyan. O nadanlık şol akıllı görününü, bilgiini görününü şol realak reaksiýa bilen üstüne topulyanlar. Onu görüp görsen daş doğrumuzda şonun alaktır. Yani ikisi insan misli mi zatlar da. Ne döwlet şu wagt nadanlyň elinde. Ya ediyanam dine yıkkınlık olmalıdır. Başka hiç tat neme däldir. Özlerinin oğurlarına yani özlerinin hoş olmayan. Ve yüzü yitirip beşini alıyorlar da, üçünü alıyorlar. Onun daşında sarsur ediyorlar. Onun eline düşürüyor, kadıklıyorlar. Kaltamanın eline yalaktı. Birazcık näme uzattık videonu. Berde utarayal bolsa. Bolya. Vatandaşlara da o yine bir gezek näme diýeň. Yankı Saparağın başlaýdan zady var. Şu kanalizasiýalar barada kommentariýalarda ýazyň, ýaşaýan ýeriňizde nälikdi? Şu ýagdaý hakynda birazcık ýani bilgi bolsun bizim üçin hem. Ertirkün şu zatlar ýene birinji nowatda düzeltmeli işleň biri diýip näme etdik we biz bu gürrüňdeşlikleri geçirmeziň sebebi hem indi şu wagt bolýan näme bolsa nämeden olsalar edipdirler. Nätäze Türkmenistanyň mailnamasyam şol bir wagtyň özünde biz şu wagt bir ýöne ýanky skletini ýazyp barýasda nämeler edilmeli, nämeler ediljekdir. Elbetde ol has giň işletjek belli bir wagtdan soň we şoň üçin hem siziň hem ýanky çorbaň içinde duzu bolsun diýen ýaly ýazyň ýanky nirde näle problemalar bar we şoňa görä biz umumy ýanky programmalar düzülüp başlady şu wagt. Şoňa bir kömek edeniňiz bolardy. Bu zatlar etseňiz. Hawa mene sağ bolaşak vatandaşlar. Saparaga sağ olun. Bolya sağ ol. Aydın sana da iyileşler sağ olun. Sağlıkta görüşelim.